Gepleýär Azatlyk radiosi. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar bilen barha ýygzamlaşan kadr çalışmalarının we bir käýinç soňky duýduruş bermeleriniň çägirini döwlet migrasiýa gullugynyň başlygyny täzeledi. Döwlet eýçiliginiň häkimetli wagtyň 13-nji noýabrda beren maglumatyna görä, polkownik Meylis Nowatow başga işe geçýänligi üçin wezipesinden oşadyldy we onuň ýerine döwlet migrasiýa gullugynyň başlygynyň ornbasary bolup işleýän mayor Mergen Gurdow başlyklyga berildi. Ýöne Nowatowyň haýsy ýere işe geçirilenligi aýdylmady. Bu kadr çalışığı zähmet we ilat durmuşdaýdan goramak ministriniň ornbasary Ahmet Muhammedowyň işde göýberen düýpli kemçilikler we ýol başy wezipesi bilen bir ýere sygyşmaýan 73 wezipesinden oşadylan wagtynyň ýa-ýanyna gawat geldi. Şeýle Berdimuhammedow 10-njy noýabrda Türkmen Howa ýollary gullugynyň başlygyna we Daşary ykdysady iş bankynyň müdiriýetiniň başlygyna bir käýinç eglan etdi. Bu resmiýlere işde göýberen kemçiliklerini gysga wagtda düzeltmek üçin soňky duýduruş berildi. Emma döwlet eýçiliginiň häkimetli wagtda bu aýdylan kemçilikler ýa ýol başy wezipe bilen bir ýere sygmaýan 70 barada hiç bir anyklaşdyrma berilmeýär. Döwlet migrasiýa gullugynyň başlyklygynyň boşadylan polkownik Nowatow dolanyp gelsek, Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesi onuň Türkmenistanyň prezidentiniň şahsy goragynyň ýol başçylygyna bellenenligini, Berdimuhammedowyň olarky jan penatynyň saglyk ýagdaýy sebäpli işden aýrylanlygyny habar berýär. Şeýle-de yerli çeşmeýäniň maglumatyna görä Nowatowyň bu wezipede uzak saklanylman Milli Howpsuzlyk ministri wezipesine geçiriljekdigi. Häzirki Milli Howpsuzlyk ministri Döwran Bayramowyň gowşak ýolbaşy hasaplanýanlygy aýdylýar. Biraz ýa çekiltek Berdimuhammedow iýul aýynyň ortasyna hökümet agdalarynyň dyn jalýan wagtyna Bayramow bir käýinç eglan etdi. Resmi kararda aýdylmagyna görä Bayramow wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän garamagyndaki daralaryň işgärleriniň arasynda düzgün nizamyň berja edilişine gödekçilik ogşadypdyr. Bayramow 2016-njy ýylyň oktyar we noýabr aýlarynda hem wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmänligi ýol başylyk edýän puwdagyny tertip düzgüne gödekçilik ogşadanlygy üçin käýinç berilipdi. Ýöne soňky käýinç ýurdun serket goşunlarynyň komandiriniň harby çyýynyň peşeldilmeginiň öň ýanyna gawat geldi. Odal habar berilýär, prezident Berdimuhammedow awgust aýynda serket goşunlaryny ýol başylyk edýän general mayor Begenç Günnogdyýowyň harby derejesini polkownik derejesine çenli peşeltdi we Azatlygyň anamdar çeşmesiniň maglumatyna görä bu temmi iýul aýynyň ortalaryna Türkmenistanyň territoriýasyna sümp girenligi aýdylýan terrorçular topary bilen agly. Azatlygyň çeşmesiniň howpsuzlyk işgärlerine salgylanyp aýtmagyna görä, şonda Türkmenistanyň territoriýasyna KK tarapyndan Islam döwlet topary bilen bagly 4 adam geçipdir. Üçüsini sakladylar, emma bir näçe adam geçipdir we Iratyň arasynda ýitip gidipdir. Olaryň ýeri ýitirilipdir. Olaryň ähli Türkmenistanyň raýatlary olar Eýran tarapyndan geçipdir diýip ýerli çeşme aýtdy. Milli Howpsuzlyk ministri Döwran Bayramow fevral aýyna gaýtadan ýol başçylygy belleýänini prezident Berdimuhammedow onuň ýol başçylyk edýän edarasynyň ýurdun konstitusiýon guruluşyny goramak üçin alyp barýan işini güýçlendirmek bilen bir hatarda milli ykdysadyýety töwekkülliklerden goramak üçin dowam edýän global ykdysady krizisiň Türkmenistana ýetirmegi mümkin negativ täsirini analizlemeginiň gerekdigini aýtdy. Prezident Berdimuhammedow mundan öň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň 4 ministrini işden aýyrdy. Olaryň soňkysy Güýçgelli Hojaberdiýew 2016-njy ýylyň martynda saglyk ýagdaýlary sebäpli wezipesinden oşadyldy.